Okey Google, şu töwerekde bir golaýrakda kafe. Не удалось распознать запрос. Aha, onda. Men maňa kömek gerekdi, kömek edip bilmersiň onda. Düşünemok-da. Ýok, türkmençe bilýän, türkmençe düşünýän, kömek gerekdi diýýän. Ha, türkmençemi? Hawa. Hmm, ýok, türkmençe bilemok-a dost men. Düşünemok türkmençe. Ýok, dost, bu şu töwerekde bir kafe sorajak boldum, bir iýip içmäne kömek edibilseň. Ha, ýok, ýok, any bilemok-da, näme diýenem bolsaň bolmaz. Ewa. Şu töwerekden sorap gör, ula näme. Gowmy dost? Salam aleyküm. Şu ýaş ýigit kömek gerek diýýär. Türkmençe bilýäňmi sen? Aý, ýok, ýok, dost, türkmençe düşünemok. Dost, şu töwerekde bir iýip içmäne bir kafe gerekdi, çyndan hem türkmençe bileňokmy? Ewa. Ýok, düşünemok, näme diýenem bolsaň. O, o ne? Be. Ey, русский тоже не понимаете, русский говорите русский. По-русски? По-русски говорите. Э, по-русски тоже не знаем, брат. Я, я не знаю, ты знаешь по-русски? Не, не, брат, я тоже не знаю Он по-русски. тоже не знает по-русски. Серьезно, по-русски тоже не знаете? Не, не, брат, türkmençe bilemde orsça nirden bilerler? Ho, şeý diýsene ýa, bilemok, bratan. Ey be. Türkçe de bilen lokma. Efendim? Yemek, yemek, aç, yemek, kafe, yemek. Anlamıyorum, anlamıyorum kardeş. Ýok, kardeşim bilmem. Bilemok. E, o, o, Diýme, sen mara dost, közelip durmasana. Fotoğraflar bar, fotoğrafda adam kän. Türkmençe de bilýän bardyr, boş tapylar. Sen bratan şo tak barsana. Bratan izwini. Tak şu işte. Ha, oldu. Kömek edip biljek. Ay bor sağ olun. Ne da что, братан, давай, обращайся. Türkmençe bilýän de Beni orsça da bilip durlar. Soktu ayak. Säher öwsen ýeller ýaly, Awazaň tolkunlar ýaly, Gämi oteliň nomerleri ýaly, Mähirli sen meň söýgülim. Doça, näme işleýäň? Ewa, Ewa bar ama şeýle udaляет даже самые сложные жиры для. Я теперь думаю, мам. A gyz, o posuda ýuwulýanyň. Ну а вдруг? Это же Эва. Barlap görelimi? Degilişik, görelik. Nahar çekmäne başla. Eşi. Häli do neme gördüňiz? Do gördüňiz, indi posly. Indi jiýençik edip goýdy Umyt. Indi men häzir şu taýdan alyp gaçýarlar daşyna çykamda. Gowy zat diýip bar. Muny gaşyma. Ýaman owadan bolupdyr ýöne. Muny. Ana şo Umyda-da ana. Şo şo şeýdip jençik edýä-dä men. Är tapyp bilmän ýördüm indi men häzir çykyp är tapýan özüme. Ýöreýän. Oglanlar. Meni alaýmaly siz. Melegim sen näçe ýaşyňda? Men seni tiktokda bara gyzyl köýnekde towşan saklanyň gördüm. Melejigim ýaşyňy soradym-a. Myrat sen bara kafede Myrat bo. Şef. Bişmek ýa. Var. Un mukdar. El gally. Gülnar, ajygaňokmy? Deserdi. Özüň al-la. Ýok. Uzadaýsana. Gülnar armyda. Gülnar. Bişirýäňmi? Bişirip berýän çypa diýdiňiz dämi? He? Ysgynmy? Hamyry. Hany özleriň bilen iş çykarmaly. Gülnar. Gülnar. Şurada şunu pişireysen mi? Dolaş saldı mı? Saldı. Ya, bana, bana. Zatlar. Gürrüň etseň ýöne özüň gürrüň edip oturmalyda. Haýsy bir zat aýdaýyn. Wiý çagamy balamy meň wah balama söýenmiň balasy ýigrenenmiň dograny çagama balajygyma meň akylyňa döneýinçik akyljyňdan aýlanaýyn çagajygyma ejejigiň bolsun balama kakaňdan aýlanaýyn Çagajygym-a akyljygy-da edil meňki-dä. Akyljygyňdan aýlanaýyn, ýermenden bol ejesi, ejesem waý, süýjüň ganymy. Heý, ullakan heri, näme çagam, çapalanyp alaýdym-la men. Şu toşun dursun gymyldama. Çala çepe süýşçäle şu şu. Boldy. Çala boldy. Gymyldama dursun. Daway ýesrek. Zaps. Zaps hem edip dur. Da ladno. Syomka edip başlangyç. Alo. Aşakdamy? Çatrak ejemi bu mesele Айнуля Елена. Ого. А больше всего кого ты боишься? У тебя сколько их? Три, три, да? Четыре э, сценических жен. Два, три. Цинические четыре. Четыре? Да. Ты больше всего кого боишься? Öýdäkiden. Öýdäki не считается? А, цинический. Сценического, да. Цинический что это? Ну, Sahnada haýallygyň. Sahnada. Снимаешься фильм. Artist haýallygyň. Проходите, девушка. Бәрекелде, бәрекелде. Gel, gel. Azim. Айнуля, наверное, да? Ну, само собой. Габарит паша. Нет, это тоже строгая. Ну, Хотя в ванну догидления от нее прячешься. Не, она... Нет, она каждый раз это такой роль даю. Так не сделай, да, так не показывай, да, меня вот так говорит она. Она сама милая. А, что, да? Mana men alyňdaýan. Geldim ýene-de türkmen gürläp otyryn mana saňa. Syrf seniň üçin. Bak geldim türkmen gepläp otyryn hä. Türkmen gürleýän. Diňleýämiň häzir? Köpüräjigiňiz aýdypsyňyz Hudaýa şükür bizden däl ekeni. Men owalam aýtdym men Türkmenistanda däl Türkmenistan bilen alakam ýok diýdim men afgan türkmen diýdim. Men hem afgan hem türkmen. Bu sileňke sygsadam sygmasadam bu böyle men türkmen afgan türkmen. Türkmenistan bilen garyşdyrmaň meni. Ha aýrymçylyk ýapýo diýmäň. Türkmenleri men her zaman desteklänem gollanam öz türkmenimdir sileriňki anyk däl. Sileň edeniňizi etmen men. Ha bul afgan ekenä ýok bul öýerden ýok bul bu ýerden ýok bul Türkmenistandan men o rakam etmen men pakat türkmeni bilen. Nirden bolsa şondan bolsun türkmen bolsun we öz türkmenim bolsun. Melegim. Häzir Amangül aýdýas. Başyny men aýdýan, soňunam sen aýdýaň, bolýamy? Hadi. Amangül öýden çykanda bilmen ýanaram, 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 ýanaram. Ad ýadyma düşenok, bilmen ýalanym, ýalanym, ýalanym. Ine bärde Guwanç Elwan studiýa bar, Elwan studiýanyň generalnyý direktory. Şu oglanyň men bir zadyna hormat goýýan, hem sungatyna hormat goýýan, hem şu oglan hiç üýtgemeýär. Adamçylygam şol, işlerem şol, eşiklerem şol. Üýtgänok. Esasy reňki şol-ow, esasy reňki şol. Oglanlar agzy bir bolsun. Ak gara dyrnagy ýok. Guwanç. Gara geldi aga. Gara diýip senden gara barmy işlerde? Bir jeňňi tutmajak ýaly. Merejan seniň toýlaryň gutly bolsun. Allajan bagtly bol. Şeýdip esasy toýda dagy hemmämize agzybirlikde şeýdip toýlamak nesip etsin. Allajan. Türkmen erkekleriň köpüsi gaty erbet ar-namysly. Asla bir gyza dil ýetirmezler, ýetirtdirmezlerem. We şo bir zamanda türkmen erkekleri gaty erbet. watansöýerdirler. Hany mysal üçin başga döwletiň erkegi gelip türkmen gyzlary hakynda erbet zat gürlär welin şony toplanyp goşun bilen şol oglany pizdes ederler biziňkiler. Emma bir gyza gezek gelende bolsa asla goşuny bile toplanyp bir gyza güýjüni görkezmezler. Salam elçi. Men komnatymda oturýan. Bolýa. Eje! Men oglan bilen toýuna barýan. Goý tahýa.